Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti Eýranyň döwlet başçysyny we Pakistanyň premier ministri bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek meselelerini aralyna sarlaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň täze orunmasary wezipe berdi. Türkmenistanyň prezidenti Özbegistan Respublikasyna iş taparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Hazar deňiziniň kenaryndaky täze desgalaryň taslamalary we Balkan welaýatyna täze howa mendiliniň gurulşyk işleriniň barşy bilen tanışdy we beýlik habarlar. Prezident Serdar Berdimuhamedov 31 martda geçirilen telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyny Eýranyň prezidenti Masud Pezeshkiýany sapary bilen Türkmenistana gelmäge çagyrdy. Söhbetdeşligiň başynda taraplar deň hukuklyk, hoş niýetli goňşuçylyk we özara hormat goýmak ýöreliglerini esaslanýan iki tarapaýyň gatnaşyklaryň häzirki ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellediler. Iki ýurduň arasyndaky dogonlyk gatnaşyklaryň ähli guruldy. Şol sany siýasy, diplomatik, söwda, ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda işçiň ösdürilýänligi bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilen Pakistan Islam Respublikasynyň premier ministri Muhammed Shahbaz Sharifiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň dowamynda taraplar Türkmen-Pakistan hyzmatdaşlygyň ähli gurullarda şol sany siýasy, diplomatik, meden insanperwer, söwda, ykdysady, energetika we ulaq kommunikasiýa ulgamlaryna netijeli häsiýete eýedigini kanagatlanma bilen bellediler. Şunun bilen baglykda söhbetdeşler iki tarapaýyň gatnaşyklary mundan beýlekde puktalanyrmagyň we ony täze many mazmun bilen baýlaşdyrmagyň möhümdigini nyktadylar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyryp, Hazaryň kenaryna guruljak täze desgalaryň taslamalary bilen tanışdy. Saparynyň dowamyny Gurbanuly Berdimuhamedov awada milli siýahatçylyk zowlugyna bardy. Bu ýerde Türkmen halkynyň milli lideriniň garamagyna Hazaryň kenaryny mundan beýlekde ösdürmek we bu ýerde gurulmagy gözeňinde tutulýan durly maksatly desgalaryň taýýarlanan taslamalar hödürlenildi. Tebitde geçiriljek halkara çärelerine taýýarlyk işlerine aýratyn üns çekildi. 1 aprelda Türkmen halkynyň milli lideri Balkan welaýatyna iş saparynyň dowamyny sport awtologyna Türkmen maşy Garabogad, Gazagstanyň serhadyna çenli barýan awtomobil ýolunyň uğruna iki gatnawly awtomobil köprüsiniň gurulşygynyň alınıp barilýan ýerine bardy. Gurbanuly Berdimuhamedov bu desganyň halkara ähmiýeti eýedigini, munyň bolsa ýurdun dünýäniň ykdysady giňişligine, işçiň goşulşmagyna, daşary ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk hassa berkitmekde amatly üpçün etjekdigini aýtdy. Şeýle hem halk maslahatynyň başlygy iş saparynyň çäklerini Jebel şäherçetinde täze halkara howa mendiliniň gurulşyk işleri bilen tanışdy. Gurulşygy tamamlaýjy tapgyrda alınıp barilýan howa mendili ýurdun üstaşyr ulaq kuwatynyň ýük taşamak, ýolagçy gatnatmak mümkinçilikleriniň artmagyna möhüm orny eýeler. Tanışlygyň dowamyny howa mendiliniň uçuş gonyş dowlugyny uçoryň Sina gonyşy amala aşyryldy. 1 aprelda Türkmenistanyň Gruziýadaky elçisi Döwlet Seyit Mämedov Gruziýanyň jemgyýetçilik habar berişdiricileriniň maglumatlar gullugynyň ýolbaşçysy Eka Şoniýa bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamyny iki ýurdun köpçülikleriniň habar berişdiricileriniň hyzmatdaşlygynyň mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Duşukda Türkmen Gruziýan gatnaşyklarynyň okkully häsiýete eýedigi bellenildi. Şeýle hem meden insanperwer hyzmatdaşlygy aýratyn üns çekildi. Türkmen Hawa ýollar agentliginiň başlygy Döwran Saburov Hindistan Respublikasynyň Türkmenistanaky elçisi Madhumita Hazarika Bhagat bilen duşuk geçirdi. Taraplar durnukly ulug ulgamlaryny we raýat aviasiýasyny ösdürmek boýunça iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň geljegi uly bolan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. 2 aprelda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkarda başçysy Goşun generali Serdar Berdimuhamedov Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň
Kengişiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy idaralarynyň 2025-nji ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle hem ýurtda howpsuzlygy we asudalygy üçin etmek, harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enjamlaryny binýadan pogtalanyrmak, olaryň işini mundan beýlekde kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler aralanyp maslahatlaşyrly. Türkmenistanyň prezidenti polisiýanyň podpolkownigi Öwedgeli Kakalife ýurdun içeri işler ministriniň ornmasary wezipesine berledi. Ol döwlet başçysynyň gol çeken karary bilen wezipeden boşadylan polisiýanyň podpolkownigi Wypaly Ataýewiň ornuna bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken buýrugyna laýyklykda Arkadaş şäherine 26 aprelde ahal tekatlarynyň halkara gözellik bäsleşigi geçiriler. Bäsleşik behişli bedewleriň dünýädäki şan şöhratyny hassa belende gallyrmak maksady bilen geçiriler. 2 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Saud Arabistany paşalygynyň döwlet ministri Emir Turk bin Muhammed Al Saudy kabul etdi. Duşugyň dowamynda Türkmenistanyň Saud Arabistany paşalygy bilen däp bolan dostlugyk gatnaşyklarynyň we ýakyn hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berýänligi bellenildi. Söhbetdeşler nefti we gazy çykarmak, gaýtadan işlemek hemde olary dünýä bazarlaryna ýetirmek boýunça hyzmatdaşlyk etmekde iki ýurdun uly mümkinçilikleriniň bardygyny bellediler. 2 aprelde Saud Arabistany paşalygynyň döwlet ministri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen hem duşdy. Duşugyň başynda söhbetdeşler ýanyç energetika, sowda, maýa goýum, ulug ara gatnaşyk, himiýa we dokma senagat hemde oba hojalyk ulgamlaryny parlamentary we medan insanperwer gatnaşyklary iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hataryna bellediler. 2 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň baş direktory Huseyin Al-Musallamy hemde Katar döwletiniň Olimpiya komitetiniň prezidenti Şeyh Joan bin Hamad Al Thanyni kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň we Milli Olimpiya komitetiniň alyp barýan işleriniň bütün dünýäde spordy ösdürmäge we olimpiya gymmatlyklaryny dawarlandyrmaga ýardam berýänligini bellep, bu guramalarynyň ýol başçylarynyň saparynyň hyzmatdaşlygy hassa giňeltmäge we täze başlangyçlary öňe sürmäge iterge berjekdigine anam bildirdi. 2 aprelde Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Katar döwletiniň Olimpiya komitetiniň prezidenti Şeyh Joan bin Hamad Al Thany bilen duşdy. Türkmen halkynyň milli lider Kataryň spordy ösdürmekde gazanýan üstünliklerini ýokary baha berip, Türkmenistanyň bu ulgamda hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Halk maslahatynyň başlygy Katar tarapyny bir taraplygyň şanly 30 ýyllygy münasibet etli 10 dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara forma gatnaşmaga çağırdy. 3 aprelde Aşgabat şäherindäki mekan köşkünde halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly agdy berligiň, parahatçylygyň, insanperwerligiň, dostlugyk gatnaşyklarynyň dünýä ýüzünde dawaralanmasy atly maslahat geçirildi. Oňa Türkmenistanyň hökümet agdalary, diplomatik wekilhanalarynyň we halkara guramalarynyň wekilhanalarynyň ýol başçylary we işgärleri, saglyk goraýyş ulgamynyň işgärleri, ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň professor, moýlimleri we talipleri, şeýle-de jemgyýetçilik guramalarynyň we köpçülikligiň habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenleriň hataryna ilçihanalaryň, Aşgabat we Arkadaş şäheriniň lukmançylyk we bilim edaralarynyň wekilleri, redaktorlar, şeýle hem Gurbanuly Berdimuhammedow adanyňky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň terişdeleriniň hataryna operasiýa edilen çağanyň ejeti bar. 3-4 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Merkezi Aziya Ýewropa Birleşigi görnüşindäki 1-nji sammitde gatnaşmak maksady bilen Özbekistan Respublikasyna iş saparyny amala aşyrdy. 3 aprelde Samarkandda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen, Ýewropa Geňeşiniň başlygy Antonio Costa, Ýewropanyň Täzeleniş we Ösüş bankynyň ýol başçysy Odil Rino Basso hemde Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen duşuklary geçirdi. Duşuklarda özara hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri we onu ösdürmegiň ugurlary barada pikir alşyrly.
4 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Merkezi Aziya Ýewropa Birleşigi görnüşindäki birinji sammitde gatnaşdy. Sammitin dowamyna iki tewtiň arasyndaky köpügürli hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy we onu ösdürmegiň täze ugurlary kepitlenildi. Türkmenistanyň prezidenti sammitin dowamyna eden çykyşyna Merkezi Aziya bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky ykdysady we maýa goýum ulgamlaryna, energetika we sowda pudoklaryna hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerine ýokary baha berýänligini aýtdy. Şeýle hem döwlet başçyny Ýewropaly hyzmatdaşlary energetika we ulug kommunikasiýa ulgamlaryna hyzmatdaşlyk etmäge çagyrdy. Samarkand şäherine iş saparynyň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Merkezi Aziya ähli klimat meseleleri bilen ýüzbe-ýüz umumy awadançylygyň bähwidine jebsleşmege atly birinji halkara foruma hem gatnaşdy. Bu 2 günlük forum ekologiya we howanyň üýtgeme ulgamyna dünýä ähmiýetli wakalaryň birine urly. Prezident Serdar Berdimuhammedow forumda çykyş edip, howanyň üýtgeme bilen bagly meseleleriň Merkezi Aziya Ýewropa Birleşigi formatynyň çägine hemişe aýratyn orny eýeleýändigini belledi. Döwlet başçynyň çykyşyna iň möhüm meseleniň kömürturşy gazyny we metandyň ynlylaryny azaltmakdan ibaratdygyny ünsü çekdi. Dünya täzelikleri. SpaceX özboluşly hususy Frame 2 ýani Frame 2 missiýasynyň çäklerini Crew Dragon kosmik gemisini üstünlük uçurdy. Bu missiýanyň çäklerini tarihde ilkinji gedek ýagly agdalar raýatlardan ibarat ekipaj ýeriň polar orbitasyna çykdy. Ekipaj dürli ýurtlardan 4 agdadan ibarat. Asly Hytaýly Maltaly telekeçi Chun Wan, Arktika robototehnikasy boýunça Germaniýaly hünärmen Rabea Patricia Rogge, ýeriň polislaryny öwrenji Awstraliýaly alym Erik Phillips we Norwegiýaly kinematograf Jannike Mikkelsen. Islandiýanyň günorta gün matarynaky Reykjanes ýarmadasynda ýene-de vulkan atylyp başlandy. Hünärmenler magmanyň ýer ýüzüne ýetip ýetmejegini entek anyk aýdyp bilmeýärler. Yerli häkimiýetler ilaty howply zolukdan eýem evakuasiýa etdi. Ýöne polisiýanyň habaryna görä, 8 ýaşaýjy howp awanýanyna garamazdan öýlerini terk etmekden ýüze gurdy. Soňky 4 ýylda Reykjanes ýarmadasynda 8 gedek vulkan atyldy. Olaryň 5-si diňe geçen ýyl hasaba alındy. Aktamda takminan 200 ýyl ozal Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 7-nji prezidenti Andrew Jackson tarapyndan ekilen Magnolia agagyny aýyrmak meýilleşdirildi. Donald Trump bu barada Truth Social sosial ulgamyna ma'lum etdi. Häzirki döwlet başçyny bu karary agagyň aýylgan ýagdaý we prezidentiň kabulhanasyna döredýän howpy bilen delillendirdi. Trump gelecek hepde Magnolia ağacının kesilmeliligini we onun yerine täze ören owadan ağacın peýda boljakdygyny belläp geçdi. Prezident tarihi Magnolia ağacının töňgüsiniň saklanjakdygyny we Aktamyň işgärleriniň beýleki beýik we asylly maksatlar üçin ulanyp biljekdigini aýtdy. Singapur işen garalyk konsepsiýasyny sürýär. Öňümüzdäki 2 ýylda Singapurda ýaşuly neslin 20 000-den gowrak wekiline işen garalyk merkezlerine amatly el ýeterlik üçindiler. Milli maksatnama laýyklykda ýurdun ähli şertlerine pensionerlere işen we şatlykly durmuşda ýaşamagy kömek edýän ýürütülüşdirilen edaralar açylar. 1-nji maýdan başlap daşary ýurtly syýahatçylar Taýlanda girmezden odal online sanly karta doldurmaly bolarlar. Anketany Taýlandyň migrasiýa gullugynyň ýörüte saýtyna ýurda gelmeden odal 3 gün öň doldurulmaly we onu pasport maglumatlaryny, uçuş tertibini we ýaşajak ýerini görkezdi. Anketany dolduranyňdan soňra ýüz tutucuynyň elektron poçtasyna tasdiknama ýeberler. Ol ýurda gelende görkezilmeli. Immigrasiýa gullugynyň ýolbaşçylary sanly kart doldurulmadan ýurda girmek mümkin däldigini, sebäbi immigrasiýa gullugynyň degişli haýyşy ýerine ýetirip bilmejekdigini nykdýarlar. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump ýurda daşyndan getirilen ähli haritlar üçin gümrük pasynyň girilýändigini eglan etdi. Ol bu barada 2 aprelde Aktamda medbugat maslahatyna habar berdi. Paşlaryň binýatlaryň möçberi 10 götermeden emma käbir ýurtlar üçin ol has ýokary. Prezident Trump bu barada 2 tütünden ibarat tablitsany görkezdi. Onda häzirki wagtda dürli ýurtlarda Amerikan haritlaryna nähili gümrük paşlarynyň hereket edýänligi, şeýle-de Washington olara jogap hökmünde beýleki paşlary girdýänligi görkezilýär. Paşlar beýleki ýurtlaryň Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan satyn alynýan haritlara gatnaşykda kefitlenen paşlaryň 2 esse azlygyna diňdir.
sport täzelikleri. Arkada futbol topary Türkmenistanyň ýokary ligasynyň klublarynyň arasyndaky çempionatda Şagadam toparyndan üstün çykyp mögsümi 4-0 hatabyna uly ýeňiş bilen başlady. Oýun 4-nji tapgaryň çäklerini akylly şäher Arkadagda geçirildi. Odalky 3 tapgary Türkmenistanyň 2 gedik çempionu bolan Topar Afakanyň çağırış ligasyna gatnaşylygy sebäpli goý berdi. Ýeňçileriň düzüminde gollary Ihlas Sapar Mehmedow, Ardugul Saparguliýew, Didar Durdiýew we Begenç Akmammedow geçirdi. İlkinji ýeňilişe garamazdan Şagadam 7 utuk bilen 4 oýun geçirip ýarış tertibinde 1-nji ýerde barýar. Ahal hem çempionatdaky ilkinji ýeňilişine sezi bar boldy. Ol Altynasır toparyndan 1-0 hata bilen utuldy. Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň toparyna ýeňiş golny 83-nji minutda Ruslan Täjiv geçirdi. Arkada topary Türkmenistanyň çempionatynyň ýokary ligasynyň 5-nji tapgaryna Merwe uly hatapda ýeňilişe sezi bar etdi. Çarşembe günü akylly şäherde geçirilen oýun 7-0 hatabyna yer eýeleriniň peýdasyna tamamlandy. Günüň beýleki oýunyna Aşgabat 2-1 hatabyna Nevçeden öňe çykdy. Türkmenistanyň futbol boýunça denallar ýygyndasynyň Aziýanyň Kubogy 2026 çempionatynyň saýlama ýarşynyň garşydaşlary belli boldy. Geçirilen beýji çekilişiň netijesinde türkmen denan futbolçulary Myanmanyň, Bahreýnyň we Bangladeşiň ýygynlylary bilen çe toparçasyna düşdi. Toparçadaky saýlama oýunlar merkezleşdirilen görnüşde 23-nji iýuldan 5-nji iýul aralygynda Myanmada geçirildi. Jemleýici final ýarşy iklimiň 12 iň güýçli ýygyndylarynyň gatnaşmagyna Awstraliýada 2026-njy ýylyň 1-nji martyndan 21-nji martyna çelli geçirildi. Türkmenistanyň ilkinji gedek arabada oýnalýan tennis maksatnamasyna badalga berildi. Bu maksatnama UNICEF bilen Türkmenistanyň Tennis Federasiýasy tarapyndan bilelikde amala aşyryldy. Bu başlangyç beden taýdan maýyplygy bolan çağalara sport bilen meşgullanmaga, özüne bolan anamy ösürmäge we jemgyýetiň bir bölegine öwrilmäge mümkinçilik berer. Maksatnama 7 ýaşdan 18 ýaşa çenli bolan 10 sany çağa gatnaşar. Olar ýörite sport arabalaryny, tälimçiniň gollawyny alarlar we halkara standartlaryna laýyklykda ýörüýte sapaklar geçirerler. Almy barlaklaryň görkezilişi ýaly arabada tennis oýnamak bilen diňe bir beden saglygyny gowlandyrmak bilen çäklenmen eýsem durmuşda gatnaşyklary hem ýardym edýär. Özüne oňyn tarapdan garalmagy emele getirýär we maýyplygy bolan çağalar jemgyýetdäki durmuşyň jümmüşine çekýär. Mehribanlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saytymyzdan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.